Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarapy ýurdumyzda häýtiýärlikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdyrys. Bagly tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parasat ýol başçylygyny alanyp barýan işler berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne münasip ýörgüler bilen üstünlükler wanşanýa. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 17 yanvarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owsena toplumyna gödäwçilik edýän ornmasarynyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Gün tertibine welaýatlaryň durmuş ykdysady ötüşiniň ileri tutulýan wezipeleri, möhümleýin owguçylyk işleriniň marşy, hemde döwlet durmuşynyň beýleki möhüm meseleri girdildi. Olar boýunça hasabatlar dinlenildi. Döwlet başlanmadan welaýatlar boýunça 2022-nji ýyly owguçylyk ekinlerini ýerleşdirmek hemde önümleri öňürmek hakynda kabul edilen kararna laýyklykdy. Sebitlerde owguçylyk ekinlerini olaryň görnüşleri boýunça ýerleşdirmek hemde ekmek üçin bölünip berilen 1.403.120 hektardan ibaret bolan meýdanyny geçiriljek ekşe taýýarlyk görmek boýunça zerur işler amal aşyrylýar. Resmi amal aýyklykdy. 106.000 hektar ýere yer alma we gökbakça ekinlerini, şolfan 65.000 hektar meýdany bu ekinleriň ýalyk 41.000 hektar meýdany güýzlük görnüşlerini ekmek meýleşdirilýär. Şeýlelikde şu ýyl bu maksatlar üçin bölünip berilen ýerleriň meýdany 50.450 hektar köpelýär. Häzirki wagtda ýerleri, tohumlary, ýöreýte technikalary we gurallar ekşe taýýarlamak işleri alınıp barýar. Milli liderimiň Türkmenistan 2022-nji ýyly gowuşanyň ýokary hasylyny ýetişdirmek hakynda kabul edilen kararına laýyklykdy. 580.000 hektarda bu gymmatly technika ekini ekmek hemde agaltynyň 1.250.000 tonasyny öndürmek gödüňine tutulýar. Häzirki wagtda welaýatlarda ýerleri sürmek we ekiş mewsümini toplumlaryň taýýarlyk görmek işleri geçirilýär. Şunyň bilen bir hatarda welaýatlaryň gallaçy babadyhanlary howa şertlerini gödüňine tutup buğday yetiştirilýän meýdanlary ösüş tuwun tutýarlar. Hemde buğday ösürilip yetiştirilýän meýdanyň 690.000 hektaryny mineral dökümler bilen imitlendirmek işlerini amal aşyrýarlar. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimiň esas budaklarynyň biri bolan Owsena toplumynyň uly mümkinçiligi eýedigini, onuň amala aşyrylmagynyň bu ulgamdy baý milli tejribe bilen sagdaşykly utgaşdyrma arkaly orduş ilmlaryň öňde barjy gazananlaryna hemde döwrwap tehnologiýalary daýanmalygyny ýatydy. Hormatly prezidentimiz Owsena toplumynyň beýlek budaklaryň sagdaşykly ötüşiniň möhüm şerti bolan suw serişlerini netijeli peýdalanmagyň, daşky urşaw goramagyň, halkymyza amatly durmuş şertlerini döretmegiň döwletimiziň durmuş ykdysady siýasatynyň esas ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Şeýle milli liderimiz ýurdumyzyň owguçylyk budagyny suw toşytlaýjy tehnologiýalar giňden ornaşdyrmagyň, suwarymly ekrançylykda ägirdili tejribe toplan pederlerimiziň köp asyrlyk ýölgelerini dikeltmek boýunça işleri maksatnamalyň esasy dowam etmeň berurdugyny aýtdy. Döwlet başlarymyz munyň hektardan alýan hasylyň hasam ýokurlanmagyny, Owsena toplumynyň ägirdili mümkinçilikleriniň dogry durmuşa geçirmegine iterik berjekdigini belledi. Hemde bu wagtda birnäçe anyk tawşyryklar berdi. 18 yanvarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Akaly welaýaty boýunça iş taparyny amala aşyryp, bu sebitiň täze döwrwap idare ediş merkeziniň gurulşygyna ýaňlandyrylan giň möçberli işler bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz Irseker bilen köpetan etegindäki ajaýyp kunjoklaryň birini ýerleşýän halkara ahalteka atçylyk sport toplumyny täze taýçanyň dünýä iýneni barda hoş habar eşdip, bu topluma sowully. Bu ýerde işleýän atçynas milli liderimizi mähirli garşylap, hormatly prezidentimiz täze dogulun taý görkezdi. Hormatly prezidentimiz atçynasyň iş aladalary, maşgaly durmuşy, hal ahwallar bilen içkin gyzyklandy. Hemde onuň döwlet tuğramyzda orun alan ahalteka bedewiniň şöhratyny dünýä ýaymak, şöhratly pederlerimiziň dörden milli atçynaslyk däplerini döwrwap derejede ösdürmek ýaly asyrly käriň iýesligini belledi. Milli liderimiz bu uğurda mundan beýlägen zerur mümkinçilikleriň üçin edilmek üçin döwletimiz tarapyndan ýygyderli alad ediljekdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz täze ýylyň ilkinji günlerinde taýçanyň dünýä iýenmeginiň taryhy pursatlardan ibaret şatlygy öwürlendigini belledi. Milli liderimiz at Murat diýilşi ýaly häzirki döwürde pederlerimizden miras galan seyitçilik synawatynyň döwrwap derejede dowam edýändigini, bekişli bedewleriň gowunaja iýit edilmegini, olaryň tohum araçsalygynyň gorulyp saklanmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini bellep, atşynaslary alyp barýan asly işler üçin minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan prezidenti ahalteka atçylyk toplumynyň seýsi Türkmenistan Usat Halipa Çapfuwary Annaliýewiň milli liderimiziň bu kunjoga şag adamynyň düşen pursatlaryny ady rowaty urlan periň nesil ugruny degişli gözbaş we Keykilhan atly bedewlerden bolan gurtmeli renkli taýçanyga ad tak bermegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi.
Döwlet başlanmaz taryhyň dowamyny atyň bolanlygyny, eger täze taýçanak dünýä inse, bu habaryň edil çağı dünýä inen ýaly şarty wurga bu şonýanygyny we oňa munasip at taqylýanygyny gurrun berdi. Hormat prezident biz halkymyzyň bu ýyly halkyň arkadagly zamana sip atlanyrlandygyny aýdyp, we şundan uguralyp, bu taýçanyga zaman ýelip at taqylsa ýerine düşýükdigini belledi. Bu taýyň ady zaman bolsun, geljek 30 ýyl ölçüni alýan täze döwrü niýetlerinin beýik maksatlarymyz bede wady bilen geljege dowam bolsun diýip döwlet başlanymy aýtdy. Soňra milli liderimiz asyrlar aşyp gelýän ýagşy dissular erip, oglawat ejäniň ören alajasyny ýagşy arzuwlar bilen taýçanyň boýuna dakdy. Milli liderimiz açynatlar alyp barýan döwletli işlerine mundan beýlegem üstünlikler ardy edip, bu ýerden ugrady. Soňra hormat prezidentimiz Akyl welatynyň täze döwrü wap idara şmerkezini tarawurdy. Häzir Akyl welatynyň täze döwrü wap idara şmerkeziniň gurulşygyna alınıp barýan işler döwrüň talabyna laýyk derejede ýokary diýip alınıp barýar. Munyň özi milli liderimiziň başyny başlan giň meşhurly şäher guruluş maksatnamasyna ketgitenen wezipeleriň üstünlikli durmuşy geçirýändigini görkezýär. Täze döwrü wap şäheriň gurulmagy üçin seçilip alynan ýeriň ähli görkezler wagtda şäher guruluş maksatnamasynyň talaplaryna dol laýyk gelýändigini bellemek gerek. Munyň özi hormat prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyny, ekologiýa abadançylygynyň üpçün edilmegini ölçüne alýan durmuş ykdysady wezipeleriň üstünlikli amala aşyrýanygyny görkezýär. Bu bolsa milli liderimiziň ýol başçylygyny amala aşyrýan we döwlet adam üçindir diýen şygara baş ýolgödürýän siýasatyň esasy ugurlarynyň biridir. Soňra milli liderimiz Akyl welatynyň täze döwrü wap idara şmerkeziniň çäklerini ugurlaýan we ýurdumyzyň beýlek kunjuklerini bina edilmegi meýilleşdirilýän disgalaryň şekil tasdamlary hemde ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Guruluş işlerini öňde barjy tehnologiýalaryň we iň gowy tejribäniň işiň ulanmagy, bina edilýän durly maksatly desgalaryň öz wagtyna gurulyp ulanmagy berilmegi we ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglanşyk meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi ýurdumyzyň guruluş senatynyň köp ugurly kuwaty eýdiginiň aýdyň suwtnamasyr. Hormat prezident we welat merkezleriň ähli desgalarynyň gurulşygyny täzeçil tehnologiýalary, know-howlary, sanly ulgamy, öňde barjy tejribäni peýdalanmak bardak meselelerini çekdi. Şunun bilen maglykda bu ýerde milli binagarlyk ýölgeleri bilen dünýä tejribesiniň üstün uğurlary, ilmin gazananlary utgoşukly ýerine ýetirmeliler diýip döwlet başlanyny belledi we degişli ýol başlary anyk tawşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz bu ýerde degişli ýol başlarynyň kimde Akyl welatynyň täze döwrü wap idara şmerkezine ýerine ýetirilýän guruluşyklaryň poturçylarynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Döwlet başlarymyz iş maslahatyna gatnaşdary ýüzlenip bu ýere gelýärkä, halkara ahaltik atçylyk sport toplumyny täze taýçanyň dünýä iýnendigini eşitip, oňa baryp görendigini bu atçynatlar bilen söhbetdeş bolanyny aýtdy. Milli liderimiz ýurdumyzda atçylyk pudugyny mundan beýlägem ýygyderli ösdürmek uğruna werur tagalalaryň edilýändigini belledi. Döwlet başlarymyz Akyl welatynyň täze döwrü wap idara şmerkezine atçylyk ulgamyna degişli ýokary okuw mektebiniň gurulýanlygyny, onuň bölümlerini ahaltik atlarynyň aýratynlyklaryny, olar mundan beýlägem ösdürmek talabalaryk derejede ýygy getmeň uğurlaryny öwrenmek boýunça degişli okuw maksatnamalarynyň taýýarlanýanlygyny belledi. Munyň özi ahaltik bedewleriniň asyl mekanyny bekişli bedewleriň hemme tarapdan ösdürmegi, olaryň dünýädäki awraýynyň belinde galma uğruna toplumdaň işleriň amala aşyrylýanyny görkezýär. Döwlet başlarymyz barda gurrun dowam edip, atçylyk pudugyny döwlet budjetinden daşary süreçleriň hasabyny maliýeleşdirmek meselelerini öwrenmegi tawşyrdy. Milli liderimiz iş maslahatynyň gün tertibini ýylan edip, ýurdumyzda amala aşyrylýan oňyň özgörtmeler babatda milli ykdysadyýetimiziň puduklarynyň düzümini gowlandyrmak, hemde mundan beýlägem ösdürmek boýunça netijeli işler alınıp barylýar diýip belledi. Bu möhüm ýeri tasdamany durmuşy geçirmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli ahmatlyklaryň dördülendigini aýdyp, hormat prezidentimiz guruluş işleriniň amala aşyrylýan döwrüni poturçylaryň we kömekçi poturçylaryň gümrük paňçylaryny, birja we gümrük ýygymlaryny tölemekden boşadylandygyny belledi. Soňra döwlet başlarymyz ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň täze idara şmerkezine guruluş işlerini ýerine ýetirýän hususy kärhanlaryň ýol başlarynyň hasabatlaryny dinledi. Bu ýerde işler toplumlaryň esasy alınıp barylýar. Ýerli guruluş kärhanlary keskitdenen wezipe esasyny guruluş işlerini ýerine ýetirýärler. Şunda ýol ulaw düzümine degişli disgalaryň guruluşy boýunça belinen işler meýilnama laýyklykda alınıp barylýar. Şerede durmuş maksatly binalaryň, şol sany mektepleriň, çağlar waglarynyň enjamlaşdyrylyşyna, olarda häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň we sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu wagtda häzirki zaman ilminiň gazananlary innowasion tehnologiýalar möhüm orna elýär. Disgalaryň guruluşyny öňde barjy tehnologiýalar işiň ulanýar. Ýeri gelen aýtsak, häzirki döwürde bu ýerde gurulýan binalaryň köpüsiniň esasy işler tamamlandy. Täze döwrü wap idara şmerkezine seýilgäkleriň, göýök zowlaklaryň dördülmegine möhüm ähmiýet berilýär.
Hormat prezidentimiz guruluş işlerinin ýokary hilini üçin etmeň deskalaryň potrotçylaryny we buýrujylaryna bildirilýän üýtgüsiz talapdygyny ýokdy. Döwlet başlary bular barada aýtmak bilen bu orada geçirilen işleri hemişe berk gödöwçülükde saklama taşyrdy. Milli liderimiz şeýlede ekologiýa ýaly möhüm ähmiýetli mesele ünçekdi. Ahir welaýatynyň täze merkezi köpetden etegindäki ajaýyp ýerde gurulýar. Şu tewegi gözelligi saklama üçin ýaşyl tehnologiýalar giňden ulanmak zerurdur. Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň başlygy Hudaguliýew täze idare ediş merkezine ýoly goýulmagy meýleşdirilýän internet we aragatnaşyk ulgamynyň häzirki zaman görnüşleri, olaryň netijeli işini ýoly goýmak boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama bardy, hasawat berdi. Döwlet başlarymyz akylly şäkeriň konsepsiýasynyň öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň we internet serişleriniň sağlaşygyny esaslanýanyny bellädi. Şolaryň kömegi bilen şäker düdümleriniň we gullyklarynyň dolandyrylmagyny, ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlandyrylmagyny üpçün edýän bitiw ekologiýa ulgamy emele gelýär diýip milli liderimiz aýtdy we bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Ahir welaýat häkimliginiň düýpli guruluş müdürliginiň başlygy Pir Guliýew bu ýerde alınıp barlayan guruluş işlerini edilýän gödöwçülüğün netijeleri, şeýle guruluşyň üçünçülük derejesini ýoly goýmak boýunça alınıp barlayan işler barada hasawat berdi. Hormat prezidentimiz bu ýerde gurulýan merkeziň teknik häsiýetnamalary boýunça bildirilýän talaplara laýyk gelmeligini ünçekdi. Guruluş we Binagarlyk ministrliginiň gurulýan deskalaryň direksiýasynyň ýolbaşçysy Oradow täze merkeziň guruluşyna ýerine ýetirilýän işler häzirki döwrüň talabyna we 20 şöyle şäherleriş maksatnamasyna dol laýyk gelýäni barada hasawat berdi. Döwlet başlarymyz bu ýerde alınıp barlayan guruluşlaryň toplumlaryň esasy ýerine ýetirilmegi, ony zerur bolan inženerçilik kommunikasiýalary, çolsany suw aktarjylar, bu ýerde eklen baglar üçin damjylyň suwurş ulgamy, daşky ışıklanýar üçin elektrik üçünçülük ulgamy üçin teknik zerurlyklaryň göz tutulmalygyny bellädi we bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra guruluş we Binagarlyk ministri Orunov merkeziň guruluşyny we olaryň bedek işlerini ulanýan serişler, hemde binalaryň daşky we içki görnüşleriniň aýratynlyklary, şeýle guruluş işleriniň gepkilerini ýoklandyrmak ugruna edilýän tagalarlar barada hasawat berdi. Döwlet başlarymyz dürli maksatly binalaryň guruluşyny ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň, guruluşlaryň belirlenen möhletleri tamamlanmagynyň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanyny ünçekip, bu orada öňde goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetilmegine hemme tarapdan bu häzirki zamanyň ösen tejribesine laýyklykda şemeleşilmeligini belledi. Ahir welaýatynyň häkimi Gurbanow, sevti durmuş ykdysadyny ösdürmek, welaýatyň senat tüzüminiň işini kämilleşdirmek, guruluş işleriniň gepkilerini ýoklandyrmak bilen baglanşyk meselelere möhüm ähmiýet berýän üçin hormat prezident bida welaýatyň ýylatynyň adynyň hoşallyk bildirdi. Ahir welaýatynyň täze döwrewap edariş merkeziniň guruluşynyň ähli tapkyrlaryny alınıp barlayan işler döwlet başlarymyzyň hemişelik üns merkezine saklanýar. Bolsa guruluşyň gepkileriniň artmagyny, olaryň hil derejesiniň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmegi şertlenýär. Hormat prezidentimiz täze idariş merkezine gurulýan ähli deskalarda, durmuş ulgamyna değişli binalarda adamlaryň gowuna jaý durmuşy, ýokary derejeli diň jalşy, hemde öňdürjülükli zähmeti üçin oňyň şertleriň döredilmeligine ünçekdi. Natalşy bu orada ýerine ýetirilýän işler has oňoýly, akylly şäher ýörlügesine laýyk gelmeliler. Döwlet başlarymyz ahir welaýatynyň täze döwrewap idariş merkezine binalaryň we deskalaryň belirlenen möhletde ýokary hili gurulyp ulanmagy berilmegini üpçün etmek. Bu işlerde sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak, yerli howa hemde toprak şertlerine laýyk gelýän baglardyr ösümlikler ekmek, welaýat merkezinde gurulýan binalarda we deskalarda milli binagarlyk aýratynlyklaryny giňden ulanmak meselelerine möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Şeýle milli liderimiz bu guruluşlara ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplaryny çekmek, bu ýerde döredilen iş toporunyň kepdede bir gedek maslahat geçirip, ýüze çykýan soraglary gysgaly seretmek, hemde olaryň oňuň çödülmegini gazanmak, aýratyn möhüm mesele wagty teklipler taýýarlamak we Türkmenistanyň prezidentiniň garamagyny ködürlemek meseleleriniň wajypdygyny çekdi. Döwlet başlarymyz milli ykdysadyýetimizi puwtalandyrmagy, halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlegem ýoklandyrmagy, watanymyzyň gülläp etmeginiň bähwidine durmuşy geçirýän şular ýaly işleriň geljekde de üstünlükli dowam ettiriljekdigini aýtdy. 19 ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat City ýeri ýaşaýyş toplamynyň guruluşyny değişli meseleler bilen tanışmak üçin ak mermerli paýtatymyzyň demirgazyk kunjuguna geldi. Döwlet başlarymyz Aşgabat City ýaşaýyş toplamynyň dürli maksatly deskalarynyň gurulmagy üçin seçilip alynan ýerleriň derejesini hemde bu kunjugyň tebigi aýratynlyklaryny synady. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ähli kunjuklaryny bolşaly, paýtatymyzda onuň töwereklaryny ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Munyň özi dürli maksatly binalaryň taslamalar taýýarlananyna we guruluş işlerine nazar alınmaly esasy şertleriň biridir.
Hormat prezidenti bu ýerde görkezýän taslamalar dürli maksatly binalaryň ýerleşik ýerleriniň çytgylary bilen tanışdy. Häzirki wagtda milli liderimiň başlangyjy we ýygyderli taglap netijesinde paýtagtymyz ösdürmeň täzeçil konsepsiýasy üstünlükli durmuşa geçilýär. Şunyň bilen maglykda adamlar üçin has amatly durmuş şertleriniň dördülmegi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine uğurly. Döwlet başlanmada täze şäherin gurulşygyny maglumat we aragatnaşyk teknologiýalaryny, internet ulgamlaryny, şeýle-de sanly ulgamy utgaşdyrmak konsepsiýasynyň amala aşyrylmalygyny bellädi. We ýaşaýyş düdümleriniň ähli uğurlarynyň täzeçil teknologiýalaryň kömegi arkaly dolandyrylmagyna möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Şunyň bilen maglykda bu ýerde şäher ilatynyň ýokary derejeli ýaşaýyş üçin ähli amatlyklar gözüňde tutulmalylar. Hormat prezidenti bu uğra değişli diskalaryň gurulşygynyň taslamlary we onuň bilen baglanşykly gurulşyk işleriniň maksatnamaty taýýarlanýan ilmin gadananlaryna möhüm üns berilmeligini, şeýlelikde bu işlere ilim esasly tejribeleriň geçirilmeligini bellädi. Döwlet başlanma soňky ýyllarda sağlaşykly ötüş ýoluny üçin paýtatymyzyň çäklerini ýerine ýetirilýän gurulşyk, abadanlaşdyryş we abadlaýyş işleriniň ýakly görkezler wagtda nusgulyk derejede bolmalygyny bellädi. Soňra döwlet başlanma bu ýerde iş maslahatyny geçirdi. Milli liderimiň belleşi ýaly, häzirki döwürde ak mermerli Aşgabat Aziýanyň merjen şäher hökümini ikrar edilip, dünýäniň iň bir owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň birine urly. Soňky ýyllarda paýtatymyzda etraplar tutuşlugyny döwürwap ýagdaýa getirildi. Täze ýeri ýaşaýyş toplumlary bina edilip, durmuş hemde beýleki maksatly köp sany deskalar guruldy. Hormat prezidentimiz iş maslahatynyň marşyny Aşgabat şäher häkimliginiň gullaklarynyň we ugurduş düzümleriniň ýolbaşlarynyň, künermeleriniň alyp barýan işleri barada hasawatlaryny dinledi. Degişli gullaklaryň ýolbaşlary hasawatlaryny ýurdumyň baş şäheriniň binagerlik aýratynlyklary, gurulmagy teklip edilýän durly maksatly deskalaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilýän işler. Onuň esasy uğurlar bardy giňişleýin maglumatlar berdiler. Ak mermerli Aşgabatda giň meşhurly şäher gurulşyk maksatnamasyny ýerine ýetirmeň çäklerini, şäherde alınıp barylýan gurulşyk işleriniň binagerlik çedgütlerine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň öňünde paýtatymyzda bir bitiw binagerlik sağlaşygynyň emele gelmegini şertlendirýär. Hormat prezidentimiz paýtatymyzy döwürwap derejede ösdürmek, degişli gullaklaryň işgärleriniň künär derejesini ýokurandyrmak we dünýäniň ösen tejribesini öwrenmek, hemde täzeçil usullary milli ýörgüler bilen utgaşdyrmak meselelerini ähmiýetligini belläp, bu wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetilmegine jogapkärçilikli çemeleşilmeligini bellädi. Şunyň bilen maglykda ýerli çyýmallardan taýýarlanýan gurulşyk ferişdeleriniň önümçilik mukdarynyň artdyrylmagyna, olaryň ýokary hil derejesinde eýe bolmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Jemaat hojalygynyň we beýleki degişli gullaklaryň işiniň talabalaýak ýoly goýulmagy, şäherde ýokary arassaçylyk we awadanlaşdyryş işleriniň ösdürilmegi, düzme degişli kuwatly çeýniklaryň netijeli peýdalanmagy, häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Ýurdumyň gurulşyk toplumyna gadanyň oňyn tejribeleri Aşgabat Sisi ýaşaýyş jaý toplumynyň gurulşygyny işçiň ulanmalylar. Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Institutynyň rektor Orazow, häzirki döwürde institutda ýurdumyz üçin zerur binagerleri, taslamaçylary we gurulşykçylary taýýarlamak boýunça alınıp barylýan işler bu ugra degişli okuw sapaklarynyň maksatnamasyny döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek babatda döwlet başlarymyzyň odal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hasawat berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyň gurulşyk finansy üçin zerur bolan hünärmenler taýýarlaýan ýokary okuw mekdebine geçirilýän sapaklaryň amaly okuwlaryň tejribede utgaşdyrylmagynyň, şunu gurulşyk dünýäniň ösen tejribesiniň we häzirki zaman ilminiň gadananlarynyň netijeli öwrenmeginiň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanyny ünsçekdi we bu wagtda bir näçe tapşyryklar berdi. Senagat we gurulşyk önümçiligi ministri Ana Mehmedow, milli liderimiň tapşyrygyna laýyklykda ýerli çyýmallardan gurulşyk finansy üçin zerur ferişdeler taýýarlamak, türkmen topragyna bar bolan magdan ferişdelerini ilmi taýdan öwrenmek uğruna ýeňlendirilýän giň meşhurly işler barada hasawat berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyň gurulşyklaryny zerur ferişdeler bilen dol üpçün etmeň häzirki döwrüň möhüm talapdygyny ünsçekip, ýerli çyýmallardan taýýarlanýan gurulşyk ferişdeleriniň hiline, olaryň berkligine möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Bu orada öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmegine toplumnyň esasda çemeleşilmelidir diýip hormat prezidentimiz degişli tapşyryklar berdi. Soňra gurulşyk we binagerlik ministri Oronow ýurdumyň durly kunjoklaryna gurulýan medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşyk işleriniň gepkinlerini ýokurlandyrmak, oňa dünýäniň ösen tejribesini işçiň ornaşdyrmak, şeýle bu orada halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça alınıp barylýan maksatnamalaryň işleri barada hasawat berdi. Milli liderimiz häzirki döwürde tutuş ýurdumyzda bolşýaly, Aşgabat şäherinde giň meşhurly taslamalaryň bir näçesiniň amala aşyrylýanyny bellädi. Ýerine ýetirilýän gurulşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üçin edilmegi, olaryň belirlenen möhletlerde gurulup ulanmagy berilmegi häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar diýip naktady.
Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gannimov şäheriň ähli düdümleriniň gulluklarının işini kämilleşdirmek, paýtatymyň şäherlerini arasçylygy, awadançylygy ýygyderli ýoly goýmak, şol bir wagtyň özünde şäher ilatynyň durmuş üçinçiligini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek uğruna degişli gulluklaryň faýdaly işiniň üçini dilýänligi barada hasabat berdi. Döwlet başlarma ýurdumynyň baş şäherini alınıp barýan işleriň ähli görkezler wagtda nuskoluk bolmalygyny beledi. Şunu şäher düdümleriniň işini talaba laýyk guramak, oňa täzeçil tehnologiýalar we häzirki zamanyň ösün tejribesini ornaşdyrmak, şeýlelikde ak mermerli paýtatymyň gulluklarynyň faýdaly işini ýoly goýmak meselelerini aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip hormat prezidentimiz bu wagtda häkime degişli görkezmeler berdi. Gurulşyk we Binagarlyk ministrliginiň Aşgabat sisi gurulýan deskalaryň direksiýasynyň ýolbaşçy Durduliýew hasabat bermek bilen bu ýerde emele geljek täze ýaşaýyş toplumynyň ýerleşik ýeriniň ylmy taýdan barlyk işlerini toplumdan esasy geçirmek, gurulşygyna ýokary tehnologiýaly ulgamy ornaşdyrmak we bu urda bar bolan dünýä tejribesini öwrenmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýänligini bellädi. Döwlet başlarmada tutuşluğunun täzeçil usullary, häzirki zaman ýölgelerini esaslanýan Aşgabat sisi ýaşaýyş toplumynyň gurulmagy meýilleşdirilýän deskalaryň we binalaryň döwrwap binagarlyk çözgüdüne eýe bolmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow ýurdumyň gurulşyk finatyny alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gurulşyk işleriň 2022-nji ýyl üçin bellilen meýilnamasy we onu kesgitlenen wezipeler ýerine ýetirmek uğurlary barada hasabat berdi. Döwlet başlarmada ýurdumyň gurulşyk we senat toplumynyň öňüne durýan wezipeleriň wajypdygyny çekip, olary üstünlikli ýerine ýetirmek üçin ägürdil mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Hormat prezidentimiz ak mermerli Aşgabatyň garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzyň paýtaty bolmakdan başga halkary ähmiýetli çäýerleriň geçirilýän merkezine öwürlendigini bellädi. Şoňa görä paýtatymyzy durmuş ykdysatyny ösdürmek esasy uğurlaryny we maý goý maksatnamasyny şäher häkimliginiň we onuň müdürlikleriniň amala aşyrmaly işleri dolu gözüňde tuturmalylar. Umuman Aşgabat özüniň belent derejesine laýyklykda ähli wagtda şol sany awadançylyk hemde amatly şertleri bilen öňde barjy sany tehnologiýalar, bede we ekologiýa wagtda nuskoluk şäher bolmalydyr diýip milli liderimiz bellädi. Döwlet başlarymyza berkarar döwletimiziň baş şäherini mundan beýlägen şalt tepkinler bilen ösdürmek we hemme tarap bilen awadanlaşdyrmak boýunça hemmemizin öňümizde uly wezipeleriň durýanyny belläp, ak şäherimiz Aşgabatyň bütün dünýäde awadançylygynyň hemde gülläp ötüşiniň nuskoluk merkezine öwürüljekdigini anam bildirdi. 20-nji ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Daşowut welaýatyny iştaparynama aşyrdy. Döwlet başlarymyz ýerden paýtatymyzyň halkara howa mendiline gelip, bu ýerden uçorda ýurdumyzyň demirgazyk sewtini tara urdy. Biraz wagtdan soň hormat prezidentimiziň uçory Daşowut şäheriniň halkara howa mendiline goňdy. Bu ýerde milli liderimiz sewtiň ýolbaşçylary mähirli garşyladylar. Hormat prezidentimiz howa mendilinden Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan etrawyny güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşowut howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançygyny tara urdy. Döwlet başlarymyzyň ýoly tebigatyň ajaýyp günje bolan Garagum sehrasynyň içinden geçdi. Ýylyň kädirki purtotlaryny demirgazyk sewtiň sehra giňişlikleri ak gara büründi. Munyň özi bu günjekleriň ösümlik dünýäsini aýratynam öýre meýdanlarynyň baýlaşmagyna oňuýun täsir edýär. Daşky urşaw goramak, tebigaty aýawly çemeleşmek, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak milli liderimiziň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ekologiýa, bioköpdürlügi saklamak, çölleşme garşy görüş bilen baglanşyk meseleleri möhüm ähmiýet berýän ýurdumyz bu ulgamda sewt we ählimumy hyzmatdaşlygyň ösdürmegine munasip goşunt goşýar. Garagum sehrasy gyş pastynyň şegli günlerini hasam gözel görnýär. Ýylyň bu pastyna giň sehralarda öz bolşy ajaýyp görnüş emele geldi. Ajaýyp ek ulgam bolan Garagum sehrasyna aýawly çemeleşmek, onuň şäherlerini ekologiýa nukdaýy nazaryndan amatly kunjak döretmek, türkmen tebigatynyň netijeli we ilim esasly peýdalanmagyny öpüşün etmek milli liderimiziň amala aşyrýan ekologiýa siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiziň awtology Balkan Daşowut howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançysyna saklandy. Gurulşyk meýdançysyny milli liderimiziň garamagyna ýurdumyzyň energiýa ulgamynyň ötüşi, onuň düdümlerini ýerine ýetirilýän işler we täze dördülen kuwatlyklar bardy, giňişleýän maglumat berýän taslamalar, olaryň ýerleşýän ýerleriniň çyzgylary ködürlendi. Türkmen Energo Taslama Institutunyň ýolbaşçysy Rahmanow ýurdumyzyň halkalayyn energiýa ulgamyny döretmäge gönükdirilen kuwatlyklaryň güýjenmesi 500 kV, uzunlygy bolsa 560 km bolan Balkan Daşowut uğru boýunça howa elektrik geçirsiniň şekil taslamalary bardy hasabat berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň energetika puwdugynyň öňüne durýan wezipeleriň möhümdigini çekip, energiýa serýişleriniň baý gorlarynyň netijeli peýdalanmagynyň ykdysat taýdan bolşy ýaly durmuş taýdanam ören bähwitligini belledi. Türkmen Energo
Guruluşy konserniň ýolbaşçysy Ataev Kunärmeller tarapyndan dürli güýjenmeli howa elektrik geçirjilerini we transformator bekitlerini gurmagyň baý tejribesiniň toplanyny barda edip, güýjenmesi 500 kV bolan elektrik geçirjileriň we beketleriň elektrik beketleriň uruwançy howa elektrik geçirji ulgamynyň şekil tasdymlary barda hasabat berdi. Hormat prezidentimiz işlenip taýarlanan tasdymlar durmuşa geçirmekde, ýurdumyzyň energiýa guruluşçylarynyň uly tejribe toplamagynyň gowançly ýagdaýdygyny aýdyp, bu uğurda alınıp barlayan işlerde häzirki zaman ilminiň gazananlaryny we dünýä tejribesini öwrenmeň, şeride ýokary öňürjülükli tehnikalardan netijeli peýdalanmaň wajypdygyny öňçekdi we bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra energetika ministri Recep Muradov bu ýerde görkezilen şekil tasdymlaryň üstü bilen ahal döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly dolanşyga geçirmeň meseleleri bardy hasabat berdi. Şerde Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna kuwatlygy 10 megawatt bolan köpügürlü gün we ýel elektrik beketleriniň tasdymlary hem de olaryň yerleşik yerleriniň çylgylary bardy hasabat berildi. Hormat prezidentimiz halkylaryň energiýa ulgamynyň ähli uğurlarynyň guruluşy gurnama işlerini ýokary hili ýerine ýetirmek, bu olary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek wezipeleriň dökümdigini belläp, bu uğurda alınıp barlayan işleriň döwrüň talabına laýyk derejede gurulmagyny, guruluşyklaryň degişli serisiler we enjamlar bilen üçünçiligini hemme tarapdan esasda çemeleşilmeligini belledi. Minister kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Pörçekow häzirki döwürde bu ulgamyň puduklaryny alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bardy hasabat berdi. Hususan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň geçýän uğrunyň Mar döwlet elektrik stansiýasyndan Watan D-sine çeli aralygyň, Owganistanyň Mazar-ı Şarif şäherinden Kabula çeli çekilmek gödüňne tutulýan uğurlar bardy aýdyldy. Munan maşgada hormat prezidentimiz Mari D-sinden Hirat, Farah, Kandagar uğrunyň we Owganistanyň üstü bilen Pakistana çeli geçiriljek uğruň çylgylary bardy hasabat berildi. Şelde vice-premier Mara Maşat uğruwança gurulmagy meýilleşdirilýän 500 kV elektrik kemde uzunlygy 140 km bolan Mara Sarax uğruwança howa elektrik geçirjisi, güýjenmesi 400 kV, uzunlygy bolsa 15 km bolan Sarax Maşat uğruwança howa elektrik geçirjisiniň meýilleşdirilýän guruluşyklar bardy habar berdi. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda bu ulgamda amala aşyrylýan giň ýerimli özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň ähli sebitlerini döwürwap elektrik stansiýalarynyň gurulanmagyny, energetik kuwatlyklarynyň ençeme esde artdyrylanmagyny, elektrik geçirji ulgamlaryň täze müňlerçe kilometrlarynyň çeklendigini belledi. Munyň özü bolsa Türkmenistanyň energiýa garaşlygyny üçin etmek bilen çäklenmän, eýsem ony elektrik energiýasini daşary ýurtlara eksport etmek ägirdir mümkinçiliklerine eýe bolan ýurda öwrülmegini şertlendir diýip milli liderimiz belledi. We bu uğurda alınıp barlayan işleri dipkinli dowam etmek babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz bu ýerde ýurdumyzyň energetika ulgamynyň puduklaryň idaralarynyň ýolbaşçylarynyň hem de energetika ministrliginiň welaýat düzümleriniň kulärmelleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Milli liderimiz täze ýylyň başlanmagy bilen ýurdumyzyň welaýatlaryna iş taparyny bolup, degişli toplumlaryň ýolbaşçylary we kulärmeller bilen iş maslahatlarynyň geçirilýändigini belledi. Hormat prezidentimiz ahal, Balkan, Daşawur uğurlary boýunça gurulýan ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň tasdamatynyň durmuşa geçirmegi bilen Daşawur welaýatynyň durmuş ykdysady ötüşine batdy iter berjek ygtybarly energiýa çeşmeleriniň ýene-de ýeriniň dörediljiligine üns çekdi. Döwlet başlarymyz iş maslahatynyň dowamyny oňa gatnaşýan kunärmelleriň hasabatlaryny dinledi. Hasabatlardan görnüşi ýaly häzirki döwürde milli liderimiziň parasat ýolbaşçylygyny, ýurdumyzyň durly kunjuklarynyn kuwaty elektrik beketleri gurulýar. Munyň öňünde içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdünçli üçin etmäge, şerde ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmagy zerur şertler döredýär. Şerde energetik ulgamynyň kuwatlyklaryny döwletimiziň degişli düzümlerini deň derejede üçin etmek, onuň ähtiýaçly kuwatlyklaryny döretmek maksat bilen ýurdumyzda energiýa ulgamy emele getirmek üçin zerur işler alınıp barlýar. Döwlet başlarymyzyň başlangyç etatyny alınıp barlayan bu işler ýokary voltly elektrik geçirji ulgamlary gurma arkaly berjädiler. Halkyň arkadagly zamanasylygyna halkylaryň energiýa ulgamynyň Balkan Daşawur böleginiň guruluşyny energetika pudugynyň ähli energiýa guruluş kärhanlary we ýurdumyzyň bu ugur boýunça iş alyp barýan telekeçilik düzümleri işçiň gatnaşýarlar diýilip hasabatlarda bellenildi. Şerde çykyşlarda hormat prezidentimiziň taýlasy bilen satnanan kuwatly guruluşyk tehnikalarynyň beýleki gurallaryň netijeli ulanýanlygy barada aýratyn bellenildi.
Hormat prezidentimiz kädirki döwürde ýurdumyzda energetik puwdugynyň işiniň döwrüň talabyna laýyk derejede ösdürme urnuny zerur taýlalaryň edilýändigini belledi. Ýurdumyzyň telekeçileriniň halkylaýyn energiýa ulgamyň gurulşygyna gatnaşmagynyň gowançly wakadygyny bellep, milli liderimiz telekeçiligiň hemme tarapdan ösüş ýoluny düşündigini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzyň energetik ulgamynyň işiniň döwrüň talabyna we ösen halkara ülümlerine laýyklykda ösdürilmegini şertlendirdi, döwlet başdanymyz belledi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Pürçekow ýurdumyzda bir bitiw energiýa ulgamdy öğretmek boýunça milli liderimiziň başlangyjy esasynda işlenip taýýarlanan tasmany amala aşyrmak uğruna alınıp barlayan toplumlaryň işler barada hasabat berdi. Şeýle vice-premier energetika puwdugynyň işiniň döwri wap derejede ösdürilmegini, önümçilik kuwatlyklaryna ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilmegini ýergiderli ünsürýäni üçin hormat prezidentimize hoşallyk bildirdi. Döwlet başdanymyz milli ykdysadyýetimiziň ähli puwduklaryna bolşýaly energetika ulgamyny alınıp barlayan işleriň häzirki zamanyň talaplaryna we dünýäniň ösen tejribesine laýyklykda ýoly goýulmalygyny belledi. Şunu täzeçil tehnologiýalar, sany ulgamy we ilimiň ýokary gazananlaryna möhüm ähmiýet berilmelidir. Şol bir wagtyň özüne tasmanyň ekologiýa ýagdaýy aýratyn wajypdyr diýip döwlet başdanymyz belledi we bu wagtda anyk taşyryklar berdi. Soňra Daşowut welaýatynyň häkimi Nazar Muradow Sewitde alınıp barlayan işler bilen tanışanlygy hemde halkylaýyn energiýa ulgamyň Balkan Daşowut böleginiň gurulşygynyň durly meseleler boýunça özüniň wajyp maslahatlaryny beren üçin hormat prezidentimize welaýatyň tutuş ilatynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň energiýa guruluş kärhanlarynyň we tutuş energetika puwdugynyň işgärleriniň alyp barýan bu işleriniň ykdysat aýdan bolşýaly halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmekde, Sewitde durnukly ötüşüp etmekde wajypdygyny belledi we bu işleriň üstünlikli ýerine ýetirmek üçin bilelikdäki taýlalaryň zerurdygyny öňçekdi. Soňra döwlet başdanymyz welaýatyň görügli itrawynyň şäherine ýerleşýän Işewur Topar Hojalyk Jemgyýetiniň gurşçylyk toplumyna geldi. Bu ýerde milli liderimiz Işewur Topar Hojalyk Jemgyýetiniň ýolbaşçysy we hünärmenleri mähirli garşyladylar. Hormat prezidentimiz Hojalyk Jemgyýetine alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, bu ýerde öňdürilýän önümler we olaryň görnüşleri bilen gyzyklandy. Bu ýerde Işewur Topar Hojalyk Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Sopaýew hormat prezidentimize alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzda azyk bolşulygyny üçin etmäge münasip goşunt goşmak urnuny Hojalyk Jemgyýetiniň agdyber toparynyň fazlaşykly işi bardy görünmerdi. Bellenşýäl bu hojalykda bir ýylda 300 tonna goş et öňdürilýär. Telekeçi goşçuluk toplumuna ýylyň dowamyny 6 tapgyrda 210 000 jüýjäniň çykarylýanlygyny, bir tapgyrda 35 000 jüýje goýurylyp, olaryň 45 günde ýetişýänlikleri barada habar berdi. Hindi towuryň mäkiýany 120 günde, horazy bolsa 150 günde ýetişýär. Şonu mäkiýanyň agramy 8 ýa-da 10 kilogramy, horazyň agramy bolsa 14 kilogramy ýetýär. Bellenşýäli taýýar bolan towuk etleri ýürüýte gaplara gaplanyp, olaryň mahmal atly nişanlary bar. Munyň özi ekologiýa taýdan arasy ýokumly towuk etleriniň mahmal ýaly ýumşakdygyny, hemde olaryň adam beden üçin peýdalygyny aňladýar. Şeýde Hojalyk Jemgyýetini otym ösdürip ýetirmek üçin 50 hektar ýer bölünip berilipdir. Şonuň 20 hektaryny mekka jewin, 15 hektaryny jewin, 5 hektaryny arpa, 10 hektaryny bolsa ýorunjy ösdürilip ýetirilýär. Mundan başga Işewur toplumyň soýumxana bölüminiň bir sagatda 800 towy et görnüşini taýýarlamagy mümkinçilik berýän kuwatynyň bardygy aýdyldy. Döwlet başdanymyz ýurdumyzy azyk bolşulygyny üçin etmekde Işewur toparlarynyň möhüm orun eýelýändigini bellep, telekeçilerin ihlasy taýlasy netijesinde ýurdumyzyň ilatynyň ýylyň tutuş dowamyny tergök önümler, etlerin durly görnüşleri we ýumurtga bilen üçin edilýändigini aýtdy. Owa hojalyk önümlerini öndürýän telekeçiler içerki bazarlarda durly görnüşli önümleriň şol sany mallarçylyk hemde goşçulyk önümleriniň ýumurtkanyň bolşulygyny puwtulandyrmak urnuny zerur taýlalary edýärler diýip hormat prezidentimiz belledi. Milli liderimiziň belleşýäli halkymyz gadymy döwürlerden bäri goşçulyk bilen meşgulanyp, towuk ýumurtkasy etini öndürmäge aýratyn üns beripdir. Ata-babalarymyz towy 7 hazinanyň biri hasaplap, onuň etini ýumurtkasyny ýokumly iýmit hökmünde ulanypdyr. Telekeçilerimiziň netijeli işlemegi, täze önümçilikler ýoly goýmak üçin mundan meýlegem zerur şertler dördür diýip döwlet başdanymyz aýtdy we Işewur Topar Hojalyk Jemgyýetiniň agdalaryna önümçiligi mundan meýlegem giňeltmegi maslahat berdi. Telekeçiler döwlet başdanymyzyň şag adamynyň bu ýere düşmegiň özleri üçin uly hormatdygyny bellediler. Bu hormat prezidentimize tüýsürekden hoşalyk nişan hökmünde destan aýdyp bermekçiliklerini aýtdylar. Hünärmeniň ýerine ýetiren destany ýurdumyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň bähwidini ägir durly işler alyp barýan milli liderimize bildirilýän hoşallyk bolup ýanglandy.
Hormat prezidentimiz asıllı işler yerine ýetirýän telekeçilere mundan beýlägem ul üstünlükler ardy edip, Daşow şäkerini halkara howa menziline bardy we bu ýerden paýtatymyza urady. Aşgabat şäkerini halkara howa menziline hormat prezidentimiz mehirli garşylandy. 20 ýanwarda Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamynda Türkmenistanyň hemde Özbekistanyň maşdanlary asyrlaryň jümmüşiniň gözbaşalýan hoşniýetlik ýolgulary esasynda Sewitdäki we dünýädäki ýagdaýlary nazara alma arkaly gurulýan iki taraplyň hyzmatdaşlygyň esasy meseleleri boýunça pikir açdylar. 20 ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hemde taýýarlanan resminamalaryň taslamalyny araldy. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol halkyň arkadaky zamanasy ýylyny amala aşyrýan giň erimli durmuş ykdysady özgertmeleriň hukuk binýadyny kämilleşdirmek, mejlisiň deputatlarynyň öňüne goýulan maksatnamalaryň wezipleri durmuşa geçirmek, hemde milli kanunçylygy döwrüň talabyna we halkara hukugynyň umum ikrardylan kadylaryny kybap getirmek maksat bilen alınıp barlayan işler bardy maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler bardy maglumat berdi. Hormat prezidentimiz döwlet durmuş ykdysady maksatnamalaryny mundan beýlägem üstünlükli durmuşa geçirmekde Milli Geňeşiň alyp barýan kanunçylyk işiniň möhümdigini nokdady. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisine görülýän taýýarlyk işlerini üns çekip, bu möhüm şäherni hereket edýän milli kanunçylyga laýyklykda ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegiň ähli meselelerini berik gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra mejlis gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hatawat berdiler. Watanymyzyň güllä besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlägem gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hatawatlyň esasyny izdi. Hormat prezidentimiziň ýol başçylygyny amala aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly ötüşiniň üpçüni dilýändigi, hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenli. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ötüşi bilen berk baglanşyklylar. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üpçünidir diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talanyna laýyklykda işlenmegi ötüşi ykdysadyýetimizi öňe düşlük adanmaga mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir. Milli liderimiz meýilleşdirilen şäherleriň häzirki döwrüň ruhyna kwap gelmeginiň wajypdygyny üns çekdi. Mälim bolýaly watanymyzyň güllä besmegi we halkymyzyň abadançylygy bardak alada giň meşhurly oňyň özgertmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgertmeleriň üstünlükli durmuşa geçirme netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler kazanýar. Hemde geljege ynamly garaýar. Mejlisde döwlet durmuşynyň başga bir näçe möhüm meselelerini garaly. Hemde ykdysadyýetyň pudoklaryny ösdürmäge gönükdirilen şözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimiziň ýylyurt bäkbet özgertmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýäniňi näşgar etdi. Daşow welaýatynyň telekeçileri ýylyjyşgany şertlerini bol hasylyň kemaly getirilmegi üçin ähli daýykançylyk ukyplaryny ba iş tejribelerini sarp edip işleýärler. Zemin aşary hususy kärhanasynyň welaýatyň aktiv etrawynyň çäýinlerleşýän ýylyjyşganasyny alınıp barlaýan işlerem munyň aýdyň mysallary. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşow welaýatynyň telekeçileri işleriniň depkini sähelçede gowşatmaýarlar. Senagatçylar we telekeçileri birleşmesiniň agzasy Zemin aşary hususy kärhanasynyň telekeçilerem gaýratly zähmet çekýärler. Bu ýylyjyşganada ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kemil enjamlar ýylyjyşgananyň zähmet söýür işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň durly pasylyna ak bazarlarymyzyň gögönümlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Ýylyjyşganadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň, howa şertleriniň bolmagy, pomidoryň hadaly ösmegi we bol hasyl toplamagy üçin şert döredýär. Halkyň arka dagly zamanasy ýylynda da toý saçaklarynyň nazy nygmatlarynyň ýylyň durly paslyna şeýle ajaýyp önümleri bilen üstüniň ýetirilýänligi gowundurjy ýagdaýdyr. Hususy kärhanada pomidoryň bereketli hasylyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikleri we şertler döredilendir. Munyň özi hormatly prezidentimiziň
Ýylaty özümizde önürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmek baradaky tawşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýänine şaýatlygy ýokumly ekologiýa taýdan arasy bu önümleň haridarlary hemişe ýeterlikdir. Uzolup gidýän pomidor hatarlaryna sinlanyny bu ýerdäki hünärmenleň zähmetiniň ýerine düşýänini görmek bolýar. Ýyla dyşhanada kemil enjamlar, deshalar, kompýuterler arkaly işlemekliň kemil usullary dolu özleşdirilipdir. Netijede suwuruş imitlendirişi we gözegçilik etmek işleri göwne jaý alınıp barlýar. Döredilýän mümkinçilikler üçin kärhananyň işgärleri hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiň başçylygyny edi diýarymyzda daşky urşaw gorumak, onuň tebigi baýlyklaryny aýap saklamak we rejeli peýdalanmak bardy bimeşhur işler amala aşyrylýar. Balkyn welaýatynyň Sünt Gasarda döwlet tebigi gorukxanasynyň hünärmenleri tebigatymyzy gorap saklamakda, ony rejeli peýdalanmakda we ilmi esasy baýlaşdyrmakda tutan ýerli işler ütirýärler. Köpetdan günorta gün materşäklerini erleşen Sünt Gasarda döwlet tebigi gorukxanasy ödünne ýurdumyzdaky ösümlikleriň äkli görnüşleriniň deň ýarsyna golaýyny jemleýänligi bilen tapawutlanýar. Ahal welaýatynyň Bäherden, Balkyn welaýatynyň Terdar hemde Magtumoly etraplarynyň şäherlerine ýerleşen Sünt Gasarda döwlet tebigi gorukxanasynyň umumy meýdany 30 000 hektardan geçýär. Ol merkezi, aýdary we çendir bölümlerinden ibaret bolup, ol bölümler bir-birinden 50 kilometr töweregi daşlykda ýerleşýärler. Sünt we Gasar daglaryny, Közi dagynyň bir bölegini öz içine alýan merkezi bölümüň iň belent ýeri deňiz derejesinden 1638 metr belentlikde ýerleşýär. Ol Gasar dagydyr. Yeri gelen aýtsa hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ensiklopediýa kitabyna görkezdilen melhemlik ösümlikleň 423-si gönnen-göni Sünt Gasarda döwlet tebigi gorukxanasyna duş gelýär. Tebigaty gorumagyň halkara beleleşiginiň sanawyny giredilen alyjy gaplanlar gorukxanaň gowunjydyr. Gorukxana hünärmenleri şu günler dağ derelerde video gözegçiligi giň yerimde alyp barýarlar. Gorukhanada duş gelýän oňurgosyz jandarlaryň sany 2400-de barabardyr. Şeýlede bu ýerde süýrenjiliň 37 görnüşine duş gelmek bolýar. Gorukhanada gawat gelýän guşlaryň 160 görnüşinden 13-si, hüýdemdirjileriň 15-si, ýyrtyjy haýwanlardan dağ pişigi, gunnuz, aýrak, umgo, jeren, gulon Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir. Gorukhanada şeýlede turazy we sülgüni köpertmek işi ýola goýulandyr. Bu ýerde seyrek duş gelýän haýwanlar köpeldip tokoýlara goýulmak işine de aýratyn üns berilýär. Hormatly leşer, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamly araşdyrylýan howa barady. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler, hormatly leşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namatynyň kiçi çelle dogry dowam edýär. Mähriban adamlar gelingen bolsa ýanwar aýynyň 24-inden ýanwar aýynyň 30-na çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumuz şäherine günorta gün matardan çyl howa akymyň aralaşma netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna gara çykly ýagşyň ýamagyny, şeýlede howanyň gece temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Yurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji yarymyny gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan demirat gün matary ornut gedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymalyň ysmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 2-7 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 11-16 gradus, welaýatyň Kanarya etraplarına 4-9 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan demirat gün atary ornut gedýän tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň ysmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 5 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 15 gradus çenni mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan demirat gün atary ornut gedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň ysmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 6 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 15 gradus çenni mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Demirat gün atary ornut gedýän tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň ysmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus soğukdan 6 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 14 gradus çenni mayıl bolmagyna garaşylýar.
Yurdumda Daşoğlu welaýatyny ütkap duran murdly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna atkem gara çykly ýagşy ýagar. Demirat günogurdan demirat günatary ornut gedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şamal ösmüni hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 1-6 gradus soğukdan 11 gradus çenli soğuk, gündüzleri 5 gradus soğukdan 4 gradus çenli maýly bolmana garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkap duran murdly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Günogurdan demirat günatary ornut gedýän tezlik sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şamal ösmüni hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 3-5 gradus soğukdan 3 gradus çenli maýly, gündüzleri 4-6 gradusdan 13 gradus çenli maýly bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça ýanwar aýynyň 24-nde magnit hadisasynyň gowşak ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar ýanwar aýynyň 24-den ýanwar aýynyň 30-na çenli gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlarynda hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölüçükleriniň gadydan 7 göterip artmagy, hem howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mähriban ýerleşler, bulary berjay etseňiz, ýylyň senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşürýär. Ähli düşüň özünni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.